Günler kim üçin adaty, kim üçin bolsa öýtgeşik. Ol insanyň özüne bagly men pikirimçe. Sebäbi wagtda durum ýok. Ol edil suw ýaly akyp geçip dur. Günleri pursada öwrüp ýaşamak bolsa öz elmeze. İnsan öz edýän işini söýmeli. Her kime de öz çeken zähmetinden lezzet alyp ýaşamak nesip etsin. Çünkü ýaşaýyşam insana ýeke edip berilen terpaýdyr. Bu men üçin aýratyn gün. Iň ýakyn joramlara mehmançylyga barýan. Ogly bar, 5 ýaşynda. Tagamlaň manysyna gaty bolup düşünýär. Bu diýdigim 5 ýaşynda bolsa da ol hemişe ter meweleriň haridary. Şoň üçin sowat hukmyny oň saýlawny. Alma, armut, mandarin alym. Halar dep umid edýän. Baryan. Uy olsa da meweler, täze mewelerinen, täze meweler bilen ýakynlaryňyzy begenlerin.